Yeni bir soru täzeden at takmadan süreyim. Birine at takıptırla adi qawda emiştik, paltamıştık, kerkimiştik. Käsle oradan gançık takıp ya oradan. Qadan nakıp ya oradan. Şoňa mene şoňa Türkmenin gadim bir bolar olmaly atlar ba. Indi şu täze at goýjak bolsaň, şoňa ýa-ni adan çekmek gerekmi diýipdir da. Sen adan täze awwal qadynda goýjak bolsa adan çekmek gerek ýa-da. Adan olanjak dünýä gelende şo marahim çalahyndan çaladım. Şol dünýä o çağıç gelenden sonra gojajoňa alyp da barahim tagulajoňa adan çekerni ýoşaşdan tal bolanda tekbir aýtýardy-da beşi. Tekbir de barahim şol başda adanla erti namazı kıbul bolmayan gurun yok. Şu 5 ot namaz, 4 ot namaz var. Şonu kulajoňuna çekmeli. Yani erti namaz es-salatu hayrun minen nevm var. Onu aýtmalyan gurun yok musulman dogry. Taze berkadaşa gerdin. Gojaňlar bilmende onun yatan yerine onu fark etmiyor. Şu doğrultundan şola gerek. Onu şu taýdan goýda täze takmadan söýüm. Hop ady üýtgetmeli laby. Ady biderekmiş kamana. Amana ortam barahim kim ady hamana falan berdi. Amana bilmeýän. Şoňa men barahim Maktum guli, bilýän maktum guli. Kimin guli? Allah Taala gullaby. O maktum guli demekdik bu bir gelişgildi. Ya oradan maşat berdi. Maşat diýerler kim? Maşat da biziň ilaramyzda bir şähriň ady. O maşat näme bermedi? Biz maşata gitjek biz maşata berýät. Köre berýät, zat berýät, bilýän? Şoňa men de şoňa bir ýok berdiler ba, bilýänmi? Şu Resul berdi, bilýänmi? Şunda şeriat boýunça musulman dogalan bir dogry zat diýen, şol atlary üýtgetmekdik gerek. O şol atlary üýtgetjek de bolsa oňa adan çekmeli diýen gurrun ýok. Ýene bir aýtmeli diýen gurrun ýok. Bu da bir berden bir döredilen bir gurrun.